Bizim hemmemizin köne tanışymyz şu videoda fakırdapdyr bir sagatdan gowrakmy. 2 sagat ogloy mene onu şartragyny goýup seretdim diýipmi. Onça wagtym ýok. Allah Murat Rahimow bagyşlar ýaly. Çykyş edipdir şu taýda ýene de şo bilen oýnaýan oýny bardy. KGB'ň ýoly goýany. Başda adamlar orta çykarýarlar, özleri, ýene aktivisti. Soňundan belli bir wagtdan soň şular boktivist diýip ýene de özleri ýamanlaýarlar. Şu sebäp milleti başda ynanýarlar bir ksan adama. Soňundan şu adamdan üstüne aty bilen bokun atýarlar. Onu bağışlar o bizim ilmsiz, bilimsiz kördäkin galyn halkymyz kime ynanjagyny bilenap. Düşänmi? Şu çykan güpürdi tapırdı bilen daşyny müňläp adam gelýär dinlejisi de o adam bolup arkasynda durýan adam ýok ol ýöne şun dinlemeseler diýen niýet bilen indi şu orta öz çykaran adamlar özleri gark edýärler. Ine şu Allah Murat Rahimow eden çykyşyny şo bilen baglanşdy. Göni